Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Murad abi hoş geldiniz. Aleykümselam Kamine vatandaşlar hemen de selamu aleyküm. Haydi var Kamine. Murad abi köpden bäri bilelikde de çıkan zoktuk ekrana. Bugün çıktık. Bugün ne konstitusyon kuruluşun yokluğunun gurrunde ders näme ne diýäs bunun gurrunde öňümüzdäki günlerde mecliste ara alınjak bir mesele şonuň üçin bir gurrunde edeliydik. Murad abi. Bu näme zat? Näme diýmek bolýar? Konstitusyon guruluşynyň ýoklugy sebäpli näme zatlar üýtgäp bilýär diýilen hawa temanyň gurrunde dersoň şo barada da mecliste e, mesele gozgaljak. Ýa-ni biziň eden gurrunlyň sebäpleri o eýýär meclis üçin garalama hökümde taýýarlanan temalaryň içinde wagtymyzyň geçmegi bilen bir mecliste görýäs. Şeýlelik bilen gurucu meclis ökköne bir kanun sistemanyň o ýykyjylygyny ýerine ýetirýär. Indi Halmurada size bu tema geçmezden bir soru berjek. Türkmenistanda konstitusyon kuruluşun yine sizin döwrüňizden başlap bolma mümkinçiligi barmydy? Barda mı yıkıldı ya da hiç baştan mı bolmady? Ya da son gene de boljak bolup yıkıldı mı? Hiçbir sыйnaçyk boldumy şu konstitusyon kuruluş? Indi konstitusyon kuruluş diýende ildeşlerimizden belki konstitusiýa bilen garşydyr bilýän bolupdylar. Konstitusiýa aslında bir konstitusyon kuruluşynyň bir önümidir. Garaşsyz sud konstitusyon kuruluşynyň önümidir. Ya da harbylar ýurdun içindäkine güýjüň bölünşigi umuman aýdylanda düşükli bolar ýaly. Ýerine ýetiriji, kanun çykarjy, soň sud. Bularyň hemmesiniň öz başlap bolmagy bir konstitusyon kuruluş meselesi. Indi şol Halmurada sizin döwrüňizden siz meclisin içindäki bir adam bu zatlary gördüňizmi, barmydymy, boljak boldumy diýilen o bir soragy jogaplasaňyz Halmurada soň arkaýyn gurulmagy alyp baryp bilersiz. Elbette Kamine giňişliğin edilmeli gurrun ya söhbetdeşlik konstitusyon kuruluş barady. Ýöne gysgaça aýtsak, şol SSR döwrleri bäri şol ähli konstitusyon kuruluş totalitar sistema bağlanyp gurulan emmesi. Konstitusiýasam ýa-ni hökümet ýa häkimet paýlanşygym ýa-ni diňe siýasy partiýanyň ýeke bolmaklygy ýa-ni kommunistik partiýa başga partiýalar bolmady ýa şu kommunistik partiýa kadr ýetişdirýän komsomol guramasy bardy. Komsomola kadr ýetişdirýän pioner guramasy bardy. Pioner ýetişdirýän oktябрят guramasy bardy. Şu etaplaýyn hemmejikler şu totalitar sistema hyzmat üçin hyzmat etmek üçin gurulan guruluş. Indi meniň şol parlamenta gelen döwrüm şol sistema dowam edipdi. Bütünle ýöne soňra näme boldy? Gorbaçowyň üýtgedip gurmak diýen zamanasyna SSR'ın durumu ya siyasi durumu diýip lakşap başlady. Täpden 73 ýyllar halklara diýip bir halka däl, köp halklara eziyet berildi Rus imperiýasy tarapyndan ýa Kreml oturan ýolbaşçylar tarapyndan. Soň çekip çydarlyk ýagdaý bolmansaň, üçünçülük pese gaçdy, ykdysadyýet aşağı düşdi, ýylatyň ýanky. Sosial durmuş şerti gaty pes ýagdaýdy. Şoň esasynda SSR dargady. Indi şol döwürde ýagny men aýdyp bersem şol 80-nji ýyllaryň ahyryna, 90-njy ýyllaryň başynda näme parlamenta gelen döwrüm alsa 90-njy ýylyň ýanwaryndan başlap şol döwür parlamentde döwleti täzeden gurmak barady. Hereketler azıcık da bolsa bardy, esasany ymtylmalar bardy. Akıllı başly ýuristlerim bardy, şol döwür ýolbaşçylarym bardy. Azragam bolsa, yetmeden bolsa ýöne şol ýanky ýakta adamlar diýip aýdaýyn. Nurany adamlar ýurdu halky, milleti aňryny alyp
bilecek adamlar bardy, Aydınlar. pikirler aydın diýip değil hawa. Ne şu aydın adamlar bardy. Ýöne şolaň köküne paltany urdular derrüp 2 ýyla ýetirme. Sebäp Niýaz boýady onuň hökümetine ýa-da Rus imperiýasyny öz başlyk ösgüllläp ösýän respublika gerek däl bolup çykdy. Ona da bir topar nusra bererlik misallar bar. Näme üçin Niýaz şol 92-nji ýylyň aprel aýyna Arabistany eden ýa-ni saparından sonra düýüp götür üýtgüş adam bolup geldi. Ol kommunist adam dini ýydarlap beren Guramanyň iň ýokary çyrbasynda oturan adam gelip soňra Allahyň ady bilen gürläp başlady. Mekke Medine'de men azman hep söz berdi. Şu zatlaryň hemmesi siýasat, zatlaryň hemmesi halkyň gözüne çöp atmak hem de halky şol täze gurulmaly konstitusiýon guruluşdan ýa döwletiň düýbünden ýa täze Türkmenistan ýa meselelerini daşlaşdyrmak üçin edilen oýun. Şol döwür oňa da Niýaz bada ýene de kömekçi bolup hyzmat eden şu meselelerde din meselesinde ýa halky gysaçda saklamak meselesinde görelle bolan goňşy döwletimiz Eýranyň goşadyrmak üçin hyzmatlar adlar. Şol döwür ýa-ni Niýazyň dosty bar, Eýranyň prezidenti Rafsanjany. Doganym diýip atlandyrýardy Niýaz. Ine şoň öwreden ýa-ni teoriýalar bar ýa Eýranyň bularyň ullanan praktik işleri bar. Soňam Orset ýa-ni tarapyndan ornaşdyrylan ýa-ni KGB tarapyndan ornaşdyrylan sistemi halkyň şol döwür ýa-ni bu sapra kim diýýärse eýfariýa döwrü bolupdy diýmek. Eýfariýa diýmek bir hyjy bilen, bir isleg bilen ay ine biz häzir täze Türkmenistany gurarys. Ine baýlygymyzam ýeterlik, beýle kizatlymyzam diýip mana alymlaryň aýdyp oturan zatlar bar, siýasatçylaryň, ýazyçylaryň bir topar şular ýalydy. Şo yntylmalary elimizden kakyp aldylar. Ýöne biz täze Türkmenistanyň düýbüni tuttuk ýa täze guruluşa geçdik, konstitusiýon düzgün tertibi ýola goýduk diýsek onu ýangyş bar. Ady bardy, özü ýok şol gurulmalaryň. Aýdyp geçdim de sen ýa häkimet paýlanşygy, kanun çykarjy, ýerine ýetirji ýa-da sud häkimleri. Atlary bar, gurulmalar ýer we ýer baş tutanlary bar, ornmazarlary bar. Bir topar ştatym bar. Ýöne olaryň ähli şu kommunistik partiýa hyzmat edýär. Kommunistik partiýada kime hyzmat edýär? Şu politbürosy bar Moskwada. Ýerine de Türkmenistanyň şol siýasy büro bar. Şolaryň aýdanyny kanunlaşdyrýan 3 tane döwletiň tuğdaly. Rus imperiýasyna da hyzmat edýär. Ine Rus imperiýasynyň şol biz bir bölegi ýa satellidi diýip aýtdy. Näme diýsen gelişmendirmi? Yani ondan soňky bolan ýagdaýlaryň 92-nji ýylyň bärde geçen ýagdaýlaryň mene özüň tarihden okap bilýänlerimiz bar. Bizim den duşlarymyz öz egini bilen gözü bilen görüp egini bilen çekdi bu bählik halkymyzyň başyna salynan edilen zulümleri. Şoň üçin bizde konstitusiýon guruluş bardy ýa guruldy ýa guruljak boldy diýip aýtsa bor, olam ýani şol ýyl ýarym 2 ýylyň içinde halk köpçüliginiň gözüne görünmedi. Elbetde halk gowy aşagy geldi. O Kuweytdäki albaý boljak boldy, näme boldy, ýöne oňam aşagyna altyapysy bolmaly. Şo altyapyny halka aýan etdirmediler, aýtdyrmadylar, bilýän adamlara da ýol bermediler. Ine şo derarly nebedine oturduk ýyl bäri konstitusiýon guruluşy ýaşap oturan bir nähili bir döwlet diýip aýdyp boljakka bir daşyjak, içimejek ýaly bir guruluş. Onuň içinde nämeler bolup geçýär, onu ýakyn wagtda ýurda dolanymyzda açyp halka görkezmesek şu gün bizim hemme zady bilendik. Ýöne şol ähli ýazylan kanunlar, kadalar, düzgünler halkymyzyň bähbidine işlemeýärligine 100% garantiýasy şol. Almurada indi siz düşünükledip aýdyp berdiňiz, ýa-ni gysga edip tarihimize. Bu kän aýdylmadyk zatlaryň biri 32 ýyldan bäri Türkmenistanda konstitusiýon guruluşy ýok, näme üçin ýok, näme üçin bolmady diýilen soragyň iň gysga, iň yerlikli jogaby bu kän diýip pikir edýän düşünen adamlar üçin şeýle ýöne ýene ýazgyda şu wagt galýa.
Indi şu konstitusiyon guruluşy ýok bolmagyna garamazdan konstitusiyon bir guruluş bar ýalyk özüne alyp barýarlar da. Mysal üçin ilat ýazyw geçen ýaly boldy. Ondan soň näme diýilýär? Garaşsyzlyk diýip, bir taraplyk diýip bir nemeler bar, şygarlar bar. Ondan soň polisiýasy bar, ýene nämesi, eýlesi, beýlesi, soň saýlawlar bar. Mysal üçin saýlaw konstitusiýon guruluşyň ýene bir puwdanyň biridir saýlawlaryň bolmagy. Näme üçin? Konstitusiýon guruluş şey diýär. Saýlawlar geçirilmeli. O halk öz deputatlaryny ýani wekillerini saýlamaly. Şolam ýene de konstitusiýon guruluşyň bir bölegi bolan mejlise barmaly şo saýlananlar. Soň ýene de şo taýda konstitusiýon guruluş boýunça, şonuň görkezme nemesi boýunça, düzgünü boýunça kanunlar çykarylmaly. Soň ýene de halkyň saýlan beýleki siýasylary o konstitusiýon guruluş boýunça şo çykarylan kanunlary ýerine ýetirmeli. De aslında bolmaly şeýle. Yani Türkmenistanda halmyrad saýlaw geçirdik diýip ona propagandasy ne diýerler? Ýa propagandadan ibaret. Propaganda diýmek köplenç aňyrsynda zat ýok diýmek. Esasen şu totalitar rejimlerde şeýle bolýar. Totalitar rejimlerde bir propaganda bar bolsa hökmen suratda aňyrsynda hiç zat ýokdur. O bolaýmalam däl. Şonuň üçin edilýär. Indi şu saýlawlar bir kanun bolýar. Orda mesela konstitusiýon guruluşy ýok. Indi meclis bir kanun bolýar, saýlaw ýok. Hökümet bir kanun bolýar, saýlaw ýok. Amrada. Ondan soň konstitusiýanyň özüne geleli. Konstitusiýanyň özüne bir konstitusiýon guruluşynyň ýoklugy näme diýip puja çykarýar? Türkmenistanda konstitusiýanyň ýokdugyny. Soň içinde ýazylan zatlaryň özüne ýeterlikli. Ýene bir adam konstitusiýon guruluşynyň näme diýini düşünmese, ýa-ni giden bir näme de sistema da bu aslında halkyň güýjüni öňe çykarýan bir sistemaň adyna berilen ad konstitusiýon guruluş diýmek. Indi şoňa düşünülmese de iň azyndan şu konstitusiýanyň içini açyp okasalar raýat diýip bir söz barda. Bu raýat sözü gönümel insanyň hukukuna garşy gelýän bir söz. Ýani insanyň insan bolma hukugyny elinden alýan bir söz sebäbi. Kul diýmek. Orta sırlardaky adam köpçüligine raýat diýilýärdi, ýani kul. Padşanyň ýa-da bir güýçlü nämäniň serkerdäniň ýene biriniň umuman güýçsüziň güýçle kulluk edişidir. Yine halmyrada geçen bir habar nemesinde yüze çıktı da azatlıktan mahrum diýip bir söz vardır, ulanýandyr. Azatlıktan mahrum diňe gullar üçin ulanyp bilinýär. Erkin adamlary hapis etme, gawama diýilen ýa sözler ulanmaly. Ýöne azatlıktan mahrum etme. Mahrum diýmek ýa-ni ýok etme diýilen ýaly manysy bardy. Azatlygyny ýok etme diýmek. Bir adamyň azatlygyny ýok etseň şol näme bolýar? Raýat bolýar, ýa-ni kul bolýar. Türkmenistandaky bolup bitýän zatlar ine şeýdip sepleşýär iň soňunda ýerine oturýar. Indi halmyrada şu konstitusiýada raýat sözüniň barlygy konstitusiýanyň geçersizdigini subut edýän bir sanjak zat ýöne başga näme de bar? Esas zatlaryň biri konstitusiýon guruluşy ýok ýerinde konstitusiýa bolup bilen o. Konstitusiýany döredýän ýazýan hem ýene de adamlaryň saýlan ýa-da adamlaryň içinden çykan wekiller bolmaly da. Indi şoňa geleli halmyrada konstitusiýa nädip döredi. Niýazowyň döwründäki konstitusiýa nädip kabul edildi. Bolun aýdyp beren şol Niýazowyň döwrüne ilkinji kabul edilen konstitusiýa 92-nji ýylyň ýalňyşmasam 17-nji maýyna degişli. Ýöne şonu 3 ay öňünden
şol konstitusiýany ýanky 17 fevralda bizim parlamentin deputatlaryny hödür etdiler. Şo niýatyň doğulan gününe 18-de kabul etmek üçin. Hemmezikde bir adamın ayak astyna ýagylan zatlar. Ya men şo döwür aýdarym, bir adam üçin biçilen doğan konstitusiýa däl. Ýöne şonu kim üçin we näme üçin kimler ýa-da näme niýet bilen ýa-da ine biz sonra bolup dur halkymy şu neçeli bilen atdy. Ne bizde SSR zamanynyň konstitusiýasy bardy Türkmenistan. İlkinci bizim şol döwlet hökmüne ikrar edilen wagtymyz ýa möhletimiz 24-nji ýylyň 27-nji wagty ýa. Yani biz şu taýda özümizi Türkmenistan Cemhuriyet diýip elan etdik. Cemhuriyet de häzirki ýanky dile geçersek Respublika. Respublika bolýar. Indi şol respublika durumuny üýtgetmäge hiç kimin hakkı yok diye şu konstitusiýada ýazylar. Konstitusiýanyň içine girýän maddalar üýtgedip bolur, döwrüň tarapyna laýyklykdy. Emma şoň düýp özenünden, şoň ýanky konstitusiýa guruluşundan ýüze gürmek bile bolur. Ine birinji edilen jenaýet konstitusiýa, şo bolunja konstitusiýanyň garşysynda da edilen jenaýet niýaz şonu prezident respublikasy öz adyna geçirdi 92-nji ýyl. Onun içine salan maddalarım yani sen şol arayet sözünün beyleksem hemmesini şol maslahatçıları var. Yani şol aýtdym Arabistana gidip gelenden soň yani Tehran'ın gelen ömeleri var, maslahatçıları var beylek. Türkmen tarapdan esasen şol konstitusiýasyny diýip aýdýarlar niýasy. Ýazmagy Elron ady mene Berdinazar Hudaýnazar ýazyjy. Şol ondan soň ýene de 3-4 sany şo taýda bir yazıcılar uğramasından adamlar var. Yine şuların düzen taslaması için. Onu 92-nji ýyllaky may aýyna kabul edilen konstitusiýa deputatlaryň goşandy bar bolsa 5 göterimden geçýänler galan 95-i şolaryň ýapyk gapylan aňyrsyny ýazan emesi var. Proýekti ýa-da taslamasy şonu fevralda hödürlediler de. Bizim şonu yer depip Önahil Veliýaty Bilka komitete çykyş etdim soň parlamentde. Onun deputatlar sağ bolsalar yerlerden ýok halk görmese halk okamasa biz öz goşandymyzy goşmasak Önahil konstitusiýa bolar, ondan konstitusiýa bolmaz diýip ine yerlerden çykyş etdiler. Şondan soň niýas aljyrap, "Ay bolýa, onu gelin şaýdan soň kabul edeýin, oňa çelli halkam görsün, belki olanyň goşsak ýa etjek teklipleri bardyr" diýer. Halka da soň görkezýärler aslında halktan gelmeli dälmi zat? 17-sine akşam deputatlara paýlaýarlar, 18-inde de biz şonu kabul etmeli. Pikir edip görün döwletiň konstitusiýasyny. Hakykatdan hem şeýle. Gülküýarlykdyr bolşuwur, emma şol hakykat. Ine şol kabul ettirmedik 3 aýla dowamyny her bir adam deputat halkdan teklip ýazmalydy. Men ýalňyşmasam 28 san teklip girdi. Şolun hödüreden taslamasyna. Şonun diňe 2 sanaga geçdi. Biri ýadymda şol welayet ýol başçysynyň adyny oblasa welayet etdiler. Welayetin ýol başçysy weli bolmalydy. Hemen weliydi. Olur katı gülkünç zat bolýar, beýle zat bolmaly bir ýazym diňe. Şol punkt bar, ýene bir punkt. Galan 26-syny zyňypdyrlar. Şoň ýaly beýleki deputatlaryň mene ýazan zatlar bardyr, eden teklipler bardyr. Men geçen zady görmek, ýöne şol 92-nji ýylda niýasyň ene şol şahsiýet kultuny berkitmek, döretmek, puhtalandyrmak üçin ýazylan konstitusiýa şol. Eger şol konstitusiýa diýip hasap etsek. Ýöne şonun wagtyň geçmegi bilen men bilşime göre 67 gede üýtgetdiler şo konstitusiýa. Ene pikir edip görün. 31 ýyl şuň bolýardy. 31 ýylda 7-8 gede üýtgetdilen konstitusiýanyň özüni gabarasam görüpmedin kemine. Mene göremem. Haýdy döwletde bar bular ýaly. Bör her tapar üýtgedilýänne şol döwlet agdarşygy diýip hasap edýän özüm. Sebäp ol döwletiň guruluşunda konstitusiýanyň oýnamaly roly gatyly ýa-ni sen aýdyp berdiňde. Şol konstitusiýa esaslan häkimet organlary düzülýär, parlament düzülýär, hökümet, sud häkimlik, beýleki strukturar, bir zat şol kanun tarapdan bir zat işlemeli bolsa şoň düýp esasy fundamenty düýbi konstitusiýa. Munam her 2 ýyldan öz keypine göre üýtgedip durýan bolsalar
onun şol üýtgeden zatlaryny özler berjay etmeýän bolsa, hanony konstitusiýa ya onun güýji ya da onun midemizligi ya el derilmesizligi. Ýok hiç de. Şonuň üçin biz aýdýar, halkyň eli boş, konstitusiýa işlemeýän döwletde, öz borcuny ýerine ýetirmeýän hökümetde ya beýleki güýjülenler ya adı vardı, özü yok. Advokatura, sud, bulan hemmesi prezident dolanır şuna. Onu ne için biz sudatlara boyun ögmeli ya tabin bolmalı. Kanun işlemeyen devlette biz ne için olan çıkarın kağıdını tabin boyun ögmeli. Ödere olan boyun ögenak öd yadan zatlarını ya çıkarın zatlarını halk bolsa şonu bercay etmeli. Yine bir siyasi, siyasi ya da yürüdük taydan nonsens. Bolmalı da birbirine hiç kavat gelen yeri yok. Eminim. Yine sol yadan adamlar, yine ait verdim. Yine solun yadan adamın esasını halk şu neşeline yecir çekip oturuyor. Hakları belli, eden işleri belli, kimlerdiği belli. Yani şu tayda halktan gelen yeke teklif şol 90-njy ýylyň konstitusiýasyna ýazylan ýeri ýok. Men şonu bilýän, sebäp eden tekliplerimizi bilýän. Soňra şol kabul edilende insoňky okurşuny kabul edilende maýaýyny. Diňe şol gaýtýar bir ýöne köýje zatlary ýetgedilipdir. Emma düýp esasy ene bizde prezident dolanýarsy bolmaly, döwletiň ýolbaşçysy prezident bolmaly, hökümetem şoňa tabyn bolmaly, beýleki zadyň. Soň parlamenta tabyn edip bilmedi, oň ornuna da getirip kaptanın halk maslahatyny goşdy. Soň halk maslahaty ýa-ni bir kanun çykarjy organyň ýa-ni parlamentiň üstünde duran bir gurama boldy. Niýe söylenýär, soň muny ýatyran ýaletde gurban boly, görse muny ulanara hiç siyasi güç yok. Şoň üçin ortaýadan halk maslahatyny dikeldip, özüniň şoňa başlyk edip oturtdy, oğlunam öz ornuna goýdy. Indi häkimet agrymlygy kimiň eline? Atasynyň elinemi, oğlunyň elinemi? Indi kanun noktaý nazardan bärde denen nonsens. Indi bizde iki tane prezident bar, ya da hiç dem yok. Kanunçylygy terapdan bilen iki tane prezidentler. Emma şol bir wagtyň özünde iki dem ýurdu dolar wagty gerekleş. Bu nähir beýle bolýar. Adam konstitusiýa barada ya şol döwlet ýa häkimet paýlaşy barada şu ýazylan zatlaryň hemmesi içerki durmuşumuz için ya Türkmenistan için ya halkımız için ýazylan zatlar ol daşarky dünýä üçin daşarky döwletlerde ullanmak üçin ýazylan bir ýeme bir görnüş. Orta ne o parlamentimizden var, hökümetimizden var, hemme pudoklumuzdan var, işläp dur, gülýär, ne biz demokratiýa, bizine azat, erkin, näme, garaşsyz, bitarap, ine bar takırdysy şol. Ýöne şu diýen zatlaryň hiç bolmana bir jinnet gäli peýdasy barmy halkymyzda ýa döwletimizde? Ýok. Täp şonuň hiçbirisi işläne. İşlemeýän döwletde konstitusiýa guruluş ýa düzgün bar diýip aýdyp bolmaz. Ýok şol. Almyrada bularyň şu edip bölen işi binanyň gapysyna mescit diýip ýazypdyrlar, ýapyşdyrypdyrlar, ýöne içinde de başga zatlar edip berler. Her türlü hayvançylygy edip berler. O Almyrada ne gurrun berdiňiz konstitusiýanyň nädip kabul edilişine. Sebäbi şeýle bir zat barda. Elmydamada bir ýurt dörejek bolsa 20-nji asyrda da 21-nji asyrda da şeýle bir guruju güç owa döreýä guruju güç güýjüni halkdan alýandyr ýa-da halk özüni nähil edip owa organizat etmek islese şoňa görä döreýändir. Günümüzdäki ýurtlaryň döremegindäki esasy motivasiýa halkyň demokratik bolmak isleginden gelýär. Şonuň esasynda bir guruju güç döreýär. Bulam näme bolýar? Soňda bir konstitusiýa guruluşy alyp barýar bu işi. Türkmenistanda şo zatlar mümkinçilik berilmedi. Bu halk diýilende Almyrada köp adam ýalňyş düşünýärdi. Halk diýilende ýine ýaňy doglan çağalaram ýa-da ertir bir gün öljek bolup duran garrylaram halkyň içine değişliyor. Bu adamlar döwletiň guruluşyna gatnaşýan däldirler. Döwletiň guruluşyna gatnaşýan adamlar elmydamada aýdym düşünýän adamlardyr we şolaryň aýdýan pikirleri hemme kime deň derejede, deň hukukly ýagdaýda
täsir etjek ýagdaýda ýa-ni aýdylýandyr pikirlerem olaryň. Ine bu zat şeýle bolýa, soň ine şol adamlaram halkyň vekili bolýa. Her ýa-ni bütün döwletleriň guruluşynyň taryhyna seretsen şeýle Amerika sam şeýle, Fransiýa sam şeýle, Germaniýa sam şeýle, Yaponiýa sam şeýle. Ýa-ni bu soňky iki Germaniýa bilen Yaponiýa ikinji jahan uruşundan soň döret diýip kabul etsem ýalňyş bolmaz. Olaryň düzgün tertipleri hemme zady. Ve bu zatlar şeýlerek ýöremelisi. Indi biz şonuň höttesinden gelmeli. Gelip biljegimize de düşünýäs. Almurada. Yani bir Türkmenistan bundan soň üýtgemese, üýtgemek gowy bir sözdür. Almurada. Men üýtgemek sözüni gowy banyda düşünýände, ýöne Türkmenistanda şeýdi birleşdiripdirler, kelläň üýtgäpdir diýip şol üýtgemek ýa-ni gowlugyň öňüni almak üçin aýdylýan sözler, ýagny güýçlüğiniň güýçsüze ulanýan sözlerdir bunuň. Ýa-ni sen kelläň üýtgäpdir diýe ýa-ni pikirlenip başlapsyň diýmekde bu. Ýagny Türkmenistan üýtgemelidir. Ýurdun içinde oturanlaryň pikir edişinize ýaly güýçlem däldir, hiç zadam däldir. Sanlaram gaty azdyr. Bular bir hepden içinde ýa-ni demek bolýar. Näme diýilýär ona täsirsiz ýagdaýa getirip bolýar bularyň hemmesini. Burada şeýle soňky sözü bereýin, soň jemläli bugünimizi. Bolar, sawol, ýeme ýa-ni gaty bir pikir aýtdyň-da, şol guruju güýçler barada. Indi şol 90-njy ýyllarda, ýa 80-nji ýylyň ahyryny şol guruju güýçler azajykda bolsa bar diýurdyň içinde. Her bir edarada, guramada, ministrlikde sonra şu täzeden gurmak üçin ýa bir täze döwletiň diýibini tutmak üçin kän azap çekdir. Ihlas edenlerim bar. Ýöne şolaň ähli edeni işi puş boldy. Şoň şoň üçin şol güýç basylyp ýatyryl. Oň ornuna ýene gara güýçler geldi. Aýdyň güýçüň ornuna gara güýçler geldi. Indi şu bizim edip oturan işlemediň düp manasyny ýa-ni şol guruju güýçleri bir ýere jemlemek. Guruju güýçler jemlenni bir bölegi geldi, hana karar etdiler. Milli Halat Ediş Komitetimiz döredildi. Doğru değil mi? Milli Halat Ediş Komitetim öz ýemesi bilen, istigi bilen özüniň ýa-ni alyp gitmeli işiniň ýa-ni bir kanuny tarapyny ýöretmek üçin guruju mejlisimiz döredildi. Ýurda barlaryna şol saýlawlar geçýänçe parlament kim ykrar edecek ýöne döwlet işläp durmar sagat ýaly hökümet gerek şol döwletiň içinde iyi misallar durmuşy saklamak üçin ýa gerek ähli iýmitden maslahatda howpsuzlyga çelli üpçün etmek üçin hökümet gerekmedi. Ine şona geçici döwrüň hökümeti bir-biriniň ýyzyna zynjyr bolup seplenip gidip barýar. Ine şu bizde guruju güýjüň esasy manysy şundan ibaret. Ýuwaş-ýuwaşdan ädim gidilip gurulup giňişleýin ýa-ni töwerekleýin ýurdumyzyň içini her bir 5 welaýatda gurşap alyp başladylar. Olar orluklamyzyň üstü bilen. Biz irmen ýa-da aýdyp gelýär. Şo bizim orluklamyz yerli häkimeti gurujular ýa yerli häkimeti düzüjüler. Yerli häkimet şolar. Yerli häkimetden hem öz aralarynyň halkymy saýlaýan bolsa wekil edip parlamente dowradyp bilýär. Hökümete de islendik bir döwlet guruluşyny ýapypdygyny öz wekillerini uradyp bilýär. Yerli dolanışda ýa-ni ykdysady meseleler öz üstüne, öz ýerine çöziljek, öz girdejesini belli bir bellenilen mukdary merkeze uratmaly bolsa uradar, galadan özler harçlamaly. Ya öz diýen gazanan harçlama ýetmeýän bolsa öz planlaryny merkezden almaly bu. Döwletlerde edilip oturulan günnelik iş ony bir adam buyrugy bilen edilen. Şoň üçin şu başlangıç gatygy diýip men aýdýan buna adamlar başta görýän elektron döwlet hani
Täze Türkmenistan gurjak bolýaňyz hany diýdi. O pikir edýär, Guran uryny aýryp oň ýerine şunu getirip bir zady goýsak ýa şow bolýar. Ýok. Bunu bütün şu aydın gorucu güýçleriň jemlenmegine gurulyp bilinjek döwlet guruluşy ol bir adam, 10 adam islegi bilen bolýan zatda ýa ihlasy bilen. Şonu aýtmakçy boldum. Ýöne bir dogry ýollanma bar şu meselede hem kanuny nukdaý nazardan hem cemiyetçilik tarapdan hem siyasi tarapdan Halkara tarapdan. halkara tarapdan esasen şu bizim hereketlemiz şu halkara kanunçylygyna laýyklykdy, kada kanunlara laýyklykdy alınıp barly. Üýtgeşik zat ýok. Sebäp biz özümizi şu dünýä cemiyetçiliginiň bir emesi agzasy hasap edýän bolsak, diýmek şu dünýäde bar bolan halkara kada kanunlary biz özümizi kabul etmeli. Ya şolaň esasyny döwletimiz gurmaly. Şonu aýtjak bolar. Ene tawal kemine çağırany üçin bu. No. Almurad ağa, size de sağ olun. O jemläp bileriz. Bala. Sağ oturun hormatly ýurtdaşlar, sizin özüňize gerek netijeni çykararsyn, oýlanyň, oturuň, pikirler şun ýazyn, näme teklipleriniz bar, nädil sokaw boljak, näde Türkmenistan biz aňyrlygyny alyp gitmeli. Biz ýani esasan ene garşymda otur ýa-gapdalymda kemine ýaşlar gel döwlet millet şular bilen aňyrlygyny gitmeli. Bizim nesilimiz indi mewritini ötürüp barýan nesil. Oňa da biz dogry düşünýär ýöne bar bolan tejribemizi öňde gören zatlarymyzy ýa geçen ýolumyzda bolan ýalňyşlyklary şular gaýtalymasyn, biz elimizde näme gelýän bolsa kömek edeli, ýardam edeli bile. Şular bilen bilelikli işler batýar. Alyp barýan işinde kemine bu şowluk üstünlüğü arzu edýän No. işini bile. Almurad ağa, sağ olun. Entek edilmeli işgän ýöne. Şey diýeli. Bolýa, sağ olun da.